Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın zenanesi olan Hazreti Ümmü Seleme näme diye? Radıyallahu ta'ala anha. Hazreti Ümmü Seleme aytdı, bir gün Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aytdı: "Min ashabi men la arahu ve la yarani ba'da en amuta abadan." Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sahabalarının derecesi özüňiz bilýäňiz. In hemme ewliya yerin yüzünde hemmesini üşürsen her asırda da ewliyalar bolupdyr. Şolaň hormatyny ýagyn ewliyalar, şolaň hormatyna aýgyn doğup ýaşaýan ewliyalar tula taryhda bolupdyr. Birentek ewliyalardan çyrim daň atypdyr. Daň atmaly wagt. Birentek ewliyalardan çyrim gün ýygyna gaýdypdyr ýaşandan soňra. Ewliyalar geçipdir ey musulman dogalla. Şu ewliyaların hemmesini üşürsen inki günäkärden sahabaň derejesine ýetmeýär. Sahabalar Peygamberin yoldaşı. Ýöne Peygamberimiz aýdypdyr: "Min ashabi men la arahu we la yarani ba'da en amuta abadan." Men bir sahabalamma, men dünýeden geçemden soňra olar meni görmeýär, men onu görmeýän diýipdir. Peygamberimiz dünýeden geçenden soňra Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala futuhat etmeýär. Dünýäni musulman etjek diýip çörgöşmeýär. Çün Peygamber öldü gitti diýip kan musulman sahabalardan kafir bolup imanına beripdirler musulman. Ohm Hazreti Ömer'e barıpdyr bu habar. Hazreti Ümmü Seleme Peygamber şey diýipdir diýende Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala meger cennet bilen boşlananakmy? Cennet bilen boşlandyr. Ebu Bekr fil cenne, Ömer fil cenne, Osman fil cenne, Ali fil cenne. Aşere-i mübeşşerani hemmesin Peygamberimiz tanymandyrmy? Ohm Peygamberimizin zenanasy bolan Hazreti Ümmü Seleme'ň ýanyna Hazreti Ömer aglap gelipdir. Ey enemiz Ümmü Seleme, "Unşuduke billah ana minhum." Hudaý üçin isteýän senden Peygamber şey diýipdir, "Men ölemden soňra meni görmeýär" diýipdir. Şo görmeýärlerden men sana nädir diýip aglapdyr ey musulman dogalla. Ohm Hazreti Ümmü Seleme diýipdir, "Ýok ey Ömer, sena ýok" diýipdir. Ýöne "Welan ubarriya ahadan ba'dan abadan" rawahu Ahmed. Senden soňra bir gelip başga bir nefer sorajak bolsa men onu gaýgysyz etmerim diýipdir. Ýöne her kim aýanda senden çym zähmet çeksin. Bir wagt Hazreti Huzayfa radıyallahu ta'ala anhu Peygamberimiz aýdypdyr: "Falani kan asamina aýdypdyr, şolaň hemmesi daşyndan musulman içi kafir diýipdir." Munafyklaryň adyny aýdypdyr. Munafyk diýdigi dinden istifade etjek bolup dine giripdir. Kellesi kesilmeli, kesiljek däl bolup musulmanlaryň ýurdunda ýaşapdy, pul berjekkä bolup daşyndan musulman içi kafir. Ohm Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala Hazreti Huzayfa'ň ýanyna aglap barypdyr: "Ey Huzayfa, Peygamber munafyklaryň adyny aýtdy, men mam şoň üçin ne diýipdir? Cennet bilen boşlanan sahaba hay musulman dogalla." Hazreti Huzayfa aýdypdy: "Ey Ömer, sena ýok" diýipdir. Ýöne senden soňra da her kim men aýtmaryn diýipdir. Bizi düşündürýär musulman dogalla. Hazreti Ömer'iň zindegisi şeýle. Ola adamlar gije ýatmaýar, gündüz ýatmaýany, ola diýipdirler: "İnsan cennete sağ aýagyny salsa, madam iki çefin salmasa, şonda da gorkly bolmaly" diýipdirler musulman. Taat nesip etse bir nefere, garry adam bolsun, ýaş adam bolsun, fark edmeýär. Zenana bolsun, erkek adam bolsun. Taat nesip etse 100% Hudaý Taalaň şoňa mehabbeti bar. Olahan karamat şo. Her kime de günäkärçilik bolsa 100% Hudaý Taalaň dergasyndan daş aljak. Hudaýyň ýanyna mehabbeti ýoklugyna alamaty. Hazreti Yusuf janyň gurrundan mesal olaýyn. Qur'an-ı Kerimde Hudaý Taala aýtdy: "Wa laqad hammat bihi wa hamma biha." Hazreti Yusuf jany Hudaý saklasyn Zulayha ağdyrjak bolýar. Padişaň zenanasy. Özüňiz bilýäňiz. "Wa laqad hammat bihi." Zulayha fahşak çekjekden Hazreti Yusufy. Ýöne insan tabiaty birime nefsat bolansoň wa hamma biha. Hazreti Yusuf'un ýüregi birime gyşarypdyr şo taýda. Taryhda uzak bahs edýär, o bahse girjekden şo taýda Hazreti Yaqubcan ruhaniyeti gelip Hazreti Yusuf'un gursagyna urupdyr şeýle. Indi ýüregi bir forum jarakkalar düşüp imkany wazana etsin. Ohm şo taýda Hazreti Yaqubcan gel akymda gursagyna ýumruk bilen uruberipdir. Uranda kullu şehwet Hazreti Yusuf'un barmagyndan çykyp gidipdir. Ohm Hudaý Taala näme diýär? "Laula ar-ra'a burhan rabbih." Eger Hudaý Taala
Şo taada Hazreti Yakubi şoňa köklemedik bolsa, kökelmedik bolsa, oň jogabyny aýtmandyr hay musulman. Walaqad hammat bih ve hamma biha. İkisi bir-birine gıyşarjak boldy diye. Olar awal gıyşarpdy, olar teleke hele omu tawam etmedik wagtyny. Hazreti Yusuf da gıyşarjak boldy. Kur'an okuýarlar bilýändir. Laula ar-ra'a burhana rabbih. Eger Hudaý Taala Hazreti Yakubi kökezmedik bolsa oň jogabyny aýtmandyr. Hazreti Yusufyň şahsiýetinden çym. Setler satına açacak diye musulman doğallı. Kezalika linasrifa anhu su'a wal fahşa şeydip saklaýasıpdyr Hudaý Taala. Öz gowwerýän bendelemide Hazreti Yakup ýalyp kökezýär. Innehu min ibadinal muhlasin. O diniň izinne gidenne halis gidýär diýipdir. Bize gerek ýeriştäse musulman doğallı. Halis bolmaly musulman. Yani taat nesip etdi, cennet nesip etdi. Çünkü taat cennetin sermayesi. Bir nefere şey diýilse, hesabyňa bir 10 milyar çön pul goýýan, gitdi bir özüňe bir olukon bir proje başla diýse, ya bir olukon apartman alýse, sen şu taada hoş bolmaýanmy? Hoş bolýan. Nämeden çiri? Çünkü 10 milyar şu apartmanyň kıymatyny berilip duýda adama. Her kime ertinamaz nesip etse, her kime dinu diyanet nesip etse, kezalika linasrifa anhu su'a wal fahşa. Hudaý Taala özüm saklaýanypdyr. Innehu min ibadinal muhlasin. Ýöne Hudaý Taala şu günäden saklajak bolsa, set ihlas edýän ey musulman dogalla. Umyt bilen ýaşamaly däl. Umyt etmeli, o taraftan azapdan da gorkmaly. Hazrat Ömer gözde Hazrat Huzayfaň ýanyna ýortup barypdyr munafyklar sanarlaryna men adamman diýipdir. Şu mahal erti namazy gelýän. Beger erti namazy Hudaý Taala eger hemme kişi tawfik beren suratyny mescitde jaý bolmaly näki. Erti namazy näçe nefer gelýär? 10 nefer gelýär. Şu 10 nefer setler Hudaý Taalaň rahmeti siňillar. Näzire? Şol ýeriň etegi doly öleýim musulman dogalla. Ýeriň etegi ölüden doly. Faqat şu öz ewliýaçylygyňyza näçe nefer jaýlapdyrsyňyz? Ýeriň etegi doly. Näme arzu edýärdi? Şu erti namazy gelýärler ýalak bolsak diýip arzu edýärler. İkinden sonra ýaşyly tesbih saniye. Kiýip tesbih sanawati. İslat ki şoý musulman dogan. Kezalika linasrif anhu su'a wal fahşa. Neger ýaşyly şu 4 tane ýaşylyk erti namazy nesip boldy. Ýok, onu Hudaý Taala öýdi çekýär. Çekçekdi bolsa set aglamaly musulman dogan. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerimde etdi, "Laula ar-ra'a burhana rabbi." Yusuf diýadysyn görmese set sına derdi diýe Kur'an-ı Kerimde. Tefsirlerde gelýär. Emma beýik şahsiýet bolan soň oň aňardaky Hazrat Ibrahim Halilullah, oň ogly Hazrat Ishaq, agtygy Hazrat Yakupjan çawlygy Hazrat Ibrahim Halilullah Beytullah salan insan. Şoň çawlygy bolan soň onu sakladyk diýe Hudaý Taala. Näme diýip? Ihlas edýär diýipdir. Ihlas gerek ey musulman dogalla. Ihlas bilen dofulmaly. Her hurum ýaşatdy Hazrat Ömeriň basan ýerine de degmeýäs biz. Şol adam munafyklardan Peýgamber sanany aglapdyr bar. Men sanadım şu diýipdir ey musulman dogan. Bize ders bermişmiz. Çamada gespäse ey musulman dogan. Bilen tek adamlar zina edipdir, zinasyna aglanak. O nämen kimsin? Sen ferziň Hudaý Taala bulaşdyrypdyr. Sen nämen kimitdi täheccüd wagtysy hemme küç oýa, ibadet edýän ewliýalar oýa. Emma sen oýada. O nämen kim ey musulman dogan Hudaý Taalaň ýanyna bir zadyň ýokuş görülýär ki getirilmeýär. Biz mescide getirecek bolup çağırmak hedef değil ey musulman. Gezip beren dünýäň ýüzündäki adamlar aglamaly. Näme diýip nesip eden akmaga mescit diýmeli. O näme diýip maňa hejap nesip eden ak diýip ýaşyl zinanalar ýaş kiçik gyzlar aglamaly ey musulman dogan. O men nämeden şim omlumda bir kadasyz ýaşamak nesip bolmady diýip ol aglamaly ey musulman dogan. Biz aglamalylar ki ey hejap raýat etsenesin, ey dogur keplesenesin, ey guşyň arasynda saklasanesin, ey arada tutsanesin diýip aýdyp biz aglamak wazife däl. Laula ar-ra'a burhan rabbi kezalika linasrifa anhu su'a wal fahşa. Hudaý Taala özüm saklayan bendelem diýipdir. Özüm saklayan diýipdir şulary. Hudaý Taala mehraban ki, näme diýär? Cennetin kıymatyny hesabyna goýýar. Cennet satyn alýar. Näme diýär? 5 wagt namaz okuyýar, kıyamatda da şo hesap bilen satyn aljak. Ya eyyuhellezine amanu dukhulu fis-silmi kaffa. Kamil dine girmen gurrunşy. Gıyşarma diýipdir, şana hakik vurma diýipdir. Şana hakik vurmajak bolsa, bize elhamdülillah ýolly göspäsip özüňe şükür etmeli. Ýöne o benneleri ki ýollan jykypdyrlar. O benneleri ki ýollan daşalyp ýoly ýitiripdirler. Entek ýol näme diýini bilenak.
arassaca ýol iki ýaşlar dökülüpdir oňa, gahallar dökülüpdir, hanawadalar feda bolupdir. O nört garynmaýar şoňusyna sermaýe gozany edilipdi. Omurlardan feda edilipdi. Her eserde de şu sıra kıyamete çelliğim geçsin diye zahmet çekilipdi. Ey Müslüman doğan, şu yol nesip edenek, yol yitirdim deyip ağlamalar adamlar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.